Üçlenji jelese sogapçylyk hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Şu ugurda Allah tebarek taala towfik berse indi biz gaýyplaşma bolup ýas. Osam bir şübhe ki geçen jelesede bir işaret etdim oňa. O da şu ki şu mesiri tebliği ki sen alyp barýarsyň. O Instagram geldi, WhatsApp geldi, YouTube geldi. CD-ler ol pahş etdiňiz, indi hem aýdyp diýip ýarsyň, alkawda pişet edip barýarsyňyz. Näme kemçilik bardy ki indi sogapçylyk gelip şuň üçin sokduň diýerler-de. Nämede kemçilik bardy ki sogapçylyk gelip sen orta okladyň diýer. Şoň jogabyny näme bilýäň? Geçen jelse aýtdym-a. Men awwal sofydym, soňram tebligi boldum. Soňram molla boldum, soňram ahun boldum. Bu bir zat diýdi ki men soňram gelip muň üstüne okajak bolaýyn. Ýok, bu awwaldan aňyrda ba. Şoň baglygynyň bereketine, sebäbine biziň aňyrda hakkany pirlerimiz bolansoň, şola men mollaçylyk okaýamda, karyçylyk okaýamda, ahunçylyk okaýamda, darül-eftada okaýamda hemişe biziň murşitlerimiz, pirlerimiz bize ulukan tabşyryk näme boldy? Bedgatdan göwräňizi çekiň, bedgata goşulyşmaň, bedgata barmaň, Alla diýdäň duruň, Bilýäňmi, Hudaý size ýol açar diýip, şola öwretdiler bize. Şola öwretdiler bize. Oňa aýtjak bolýanym, başga bir artdyrjak bolup duramak. Ýene bir nokta edeýin sadece, o da bir nokta. Näme gerek diýerler daşy bilýäňmi? Hop şu alyp barýaň, alyp gidibermeli-dä. Aga, şu bütün türkmen saran goýda, olar iki ähli hak diýýärler biz indi. Akydasy bilen hem akyda, bizden bile okypdyrlar. Bizden bir ýerde okypdyrlar. Bir syzgyny okypdyrlar. Şular iki bir bana ölen mana suratynda çogry Hanefi mezhebe görä Hanefi mezhep diýip durlar. Şolaň haýsy biriniň aňyrda murşidi bolmasa, piri bolmasa, bir göze şola bedgada goşulman durýarlarmy ýa durmaýarlarmy? Näme diýýäň agyrda? Bir gözünden geçse şeýläk bilen syrgyllary. Şolar eke şu günki biz bilen hem fikir hem akyda bolupda, şolaň aňyrda piri bolmasa, murşidi bolmasa, şolaň hiç bir gaýsy Hanefi mezhebe dogry duranak bedgatlara goşulýarlar. Dogrymy ýa dogry dälmi? O bize kim goşuldyrmana ijazat bermez onda? Bize goşulmalymyş da onda. Bize tebliğ edikde. Men tebliğden näme üçin çykdym? Şoňki biziň murşitlerimiz, biziň pirlerimiz ejaza bermedi milletiň gewünini görmekden çynym bedgata goşulmaklyga. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? O zaman şo taýdan sogapçylyk bir zat edýär ki men ony ol aňyrda bolmany bärde okajak bolýan. Ýok bu awwaldan bar zat. Elhamdülillah wel minne şolaň sebäbinden Allah tebarek men şu forman ahim şu zatlaryň öwünde bar ahim dim dik durupda bar näme bolsa bolsun halk bilen işim ýok diýmeklige şo zatlar musulman dogan sebäp bolar. O zaman şo taýdan bir täze tapylan zat däl. Täze tapylan zat däl ýani. Ondan soranda, Hop aga, jaman biz hidaýetini zähmet çekip ýörse şeýdemi? Hop indi hem şo sopçylyk at bilen iştibalary kän, ýalňyş ýere giripdir. Akydada, amalda nagadar bedgatlara goşulyş gelip ýer. Şolara esasat bilen etmeli dälmi? O şolar bir teýfi bodur ki jamada şeýdem. Şolar ulukan jamada bir gelip adamlar. Ki şundan sopçylygyň dogry maksadyndan habary bolman bar ahim. Gynansak-da baraň sowçulykda bir ters ýola gidip, milleti baraň gaýtam baraň hem şerigatdan gaýtaryp gelip ýaly, şolary esla etmeli etmeli dämi? Kim esla etmeli şolary? Biz esla etmeli şeýle dämi? Onsoň şo da inşallah taala, ýani Allah taala towfik berse, dogry Kur'ana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä, Rabbim Allah taala towfik berse, şo sowçulyk inşallah ewe oturar inşallah taala. Elhamdülillah wel minne, şo sowçulygyň sebäbinden Biz şu formalahym bidgatlaryň öňünde, hylaf şerigatlaryň öňünde dim-dik durduk, bilýäňmi? Eger şu towsuk mende bolmadyk bolsady, eger şu meniň aňyrda pirim bolmadyk bolsady, ki owalan-a bar-da, şeýle dälmi? Indi häli kim kitabyň üstünde ýazgyly dälmi näme? Hanefi Nagyşbendi. Haçan çap bolupdyr? Togsanynjy ýylda çap bolupdyr. On bir ýyl mundan owal, ondan aňyrda segsen birinji ýylda bir pirçiler bizi gol berdik-de, şeýle dälmi, sowapçylyga. Eger şu zatlar bolmadyk bolsady, şolaryň tälimatlary bolmadyk bolsady, bizde näme ederdi? Ýogrardylar şu arada, bilýäňmi? Ýorýarlar-da şu wagt. Ýorýarlar, bir zat etýärler, hikmet diýerler, ýene bir zat diýerler, bedgata goşulmaga ijaza berýärler. Onsoň şu adam bar-a, şu hakgany pirliň, hakgany sowlaň gadryny biliň. Ki eger şolar bolmadyk bolsa bar-a, men bilen Muhti Merdany şo bolardyk, hiç fark etmezdi. Bizde bar hem goşuldyrardylar. Emma şolar Goşuldyrmaly musulman dogan. Onsoň şu taýdan sözüň gysgasy bir täze tapylan zat däl. Bu awwalan bar zat. Inşallah şu awwaldaky bar zady Allah taala towfyk berse, Hudaý taala öwüsirdi diýip düşünýän. Inşallah şony öňküden beter gaýymrak Kurana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä inşallah taala ew alyp gideris. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.